Türkmenistanda halkara paraxçylyk we ynanysmak ýyly adlandyrılan geçen 2021-nji ýylda Türkmenistanyň daşary siýasat pudugy dürli, sol sany düýpli we görnüşinden kesitleýiji wakalara baý boldy. Türkmen häkimetleri entek Talabanyň Owganystanda häkimeti ele geçirmeginden has öň jeňçi toparynyň wekilleri bilen gepleşikleri geçirip başlady. Bir tarap Türkmenistan Türkiýe Geňesi agza boldy, şeýle-de Russiýanyň ýolbaşçylygyndaky regional guramalarda has aktivleşip başlady. Galy bertede geçen ýylyň dowamında Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky wekilhanalary hem-de diplomatlary türkmen aktivistlerini batys etmekde, bir hadisede bolsa öz aýalyna we gyzyna zorluk görkezmekde guman edildi. Gelin birlikde bu ýagdaýlara sine deliň. Türkmen häkimetleri awgustyň ortalarynda halkary güýçleriniň Owganystandan doly çykarylmagy we Günwatar tarapyndan goldanulan Kabul hökümetiniň synmagy bilen Talabanyň häkimeti eýelemeginden ozalam soňam asy dinçi islamçy toparynyň wekilleri bilen ençeme tapyr duşuklar geçirdiler. Fevralda we iýulda Türkmen tarapynyň çakylygy esasynda Aşgabatda geçirilen gepleşikler Türkmen Owgan serhedindäki howtalaly ýagdaýlaryň fonunda, ýagny Owganystanda Talabanyň barha köp sebitleri sol tanda ýurdun demiradygyndaky Merkez Aziýa bilen serhetleşen itiraplaryny öz gözegçiligine geçirmeginiň arasynda amala açdy. Talabanyň häkimeti eýelemeginden soň türkmen wekilleri sol tanda Owganystandaky türkmen diplomatlary hem daşary ýurtlaryň arasynda ilkinjileriň biri bolup Talabanyň ýokary derejeli wekilleri bilen ençemegedek duşuşdylar. Resmi maglumatlarda gepleşiklerde esasan türkmen gazyny Owganystanyň üstü bilen Pakistany we Hindistany aktarmagy göz öňünde tutýan topyk proýekti we Owganystana berilen ýardymlar barada gurrun edilendigini synlasa bolýar. Sol bir wagtda synçylar Aşgabatyň takminan 1800 kilometr uzamaly geçiriji arkaly ýylda 33 milliard kub metr çelini tebii gazy eksport etmek plananyň maliýe we howpsuzlyk meseleleri sebäpli durmuşy geçsekdigine şüpkeli garaýarlar. Geçen ýylyň dowamında Türkmenistanyň daşary atnaşyklarynda bolup geçen ýene bir möhüm waka bu onuň resmi ýagdaýda Türkiýe Geňesi synçy höküminde kabul edilmegi boldy. Bu arada 12-nji noýabrda Türkiýanyň Istanbul şäherinde Türki Döwletleriň Hyzmatdaşlyk Geňesiniň 8-nji sammitiniň dowamında eglan edildi. Mundan owal BMG tarapyndan hemisilik bir taraplyk statusy ikrar edilen Türkmenistan synçylara görä özüniň bir taraplyk statusyna talgylanyp bir näçe halkary guramalary sol tanda türki dilli döwletleriň Hyzmatdaşlyk Geňesine goşulmakdan çetde durýardy. Azatlyk radiosynyň ygtybarly çeşmeleri Türkmenistan hökümetiniň Türk Geňesine goşulmagynyň öwedine Türkiýede ýaşaýan Türkmenistan aktivistleri batys edilmegini sert goşundygyny habar berdiler. Ýatlatsak, Türkiýedäki Türkmenistanlylar watanyndaky awtoritar rejime garşy ençeme tapyr protestler geçirip ýurtdaky problemalar barada öz pikirlerini açyk beýan edip başladylar. Artık vatanımızda görmek istem yok. Munyň bilen baglylykda adam hukuklaryny goraýjy guramalar Türkiýe Geňesiň Istanbul sammitiniň öňýany hususan da sentyabr-oktýabr aýlarynda Türkiýede ýaşaýan Türkmenistan aktivistleri Türk häkimetleri tarapyndan basyşlaryň güýçlenendigini habar berdiler. Awgustda bolsa Türkmenistanyň Istanbuldaky konsulhanasynyň öňünde türkmen raýatlarynyň geçiren protest aksiýasyna baranlaryň biri Farhat Durdiýew bir näçe taýatlap konsullugyň içinde taklanyp zorlugy sol tanda urgulara tezewar edildi. İlçkanaň içine girenden soň bular urup başladylar meni. Yersiz yerden urup başladylar. Sen näme üçin gelýäň? Siňe hapa haýyş döwýärler. Soň näme üçin gelýäň? Menem diýdim, men hak hukumy goramak üçin geldim. Men pasport üçin geldim diýdim. Onda da sen kim? Sen awam mazady bilip näme derýär? Sen ýurdum problemasyny çözer ýaly. Sen kim? O yine näme bir topar ýok günäler üstüme ýüklep urup başladylar. Bu ýagdaýlar dogrusunda Türkmenistanyň Istanbuldaky konsulhanasyndan häzirki güne çelini maglumat almak başartmaýar. Galy bertede Owganystandaky howpsuzlyk ýagdaýlary bir tarap Türkmenistany Russiýanyň ýolbaşçylygyndaky sol tanda harby guramalary bilen hem has aktiv işleşmegine iterendigine çalym edýär. Geçen sentyabrda Russiýanyň premier ministriniň ornbasary Yuri Borisov kollektiwleň howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň Owganystandaky häzirki howpsalýan ýagdaýy sebäpli Türkmenistan bilen harby tehnik hyzmatdaşlygy giňeldýändigini aýtdy.
Geçen ýylyň dowamında Türkmenistanyň itaty girdizi çysmetini emele getirýän energiýa teristleri, hususan da tebii gaz meseleleri ýurdun halkara gatnaşyklarynyň gün tertibinde gurrun edilýän itaty ýagdaýlaryň biri boldy. 2021-nji ýylyň başynda Türkmenistan we Azerbaýjan 30 ýyla goly dowam eden gepleşiklerden, dawalardan we haýbatlardan soň iki ýurdun Hazar deňiziniň aralygynda ýerleşen dawaly uglevodorod ýatagyny bilelikde özleşdirmek barada ylalasyga geldiler. 21-nji ýanwarda Türkmen we Azerbaýjanyň prezidentleriniň geçiren video konferensiýa ýygnagynda dostluk ýatagyny özleşdirmek barada düşünmek jarnamasyna gol çekilendigi eglan edildi. Сегодня традиционно дружественно, братских отношениях между Туркменистаном и Азербайджаном очень важный день. Подписывается меморандум о взаимопонимании между правительством Туркменистана и правительством Азербайджанской республики о совместной разведке, разработке и освоении углеводородного месторождения Doğutluk в Каспийском море. İki yurt bu ýatagyň üstünde Sowet Soýuz 1991-nji ýylyň aýagynda dargaly bäri dawa edýärdi. Azerbaýjan ony Kepaz diýip atlandyrsa, Türkmenistan bu ýatagy Serdar diýip at berdi. Mundan başga noýabrda Türkmenistan, Azerbaýjan we Iran swap ulalyşygy esasynda Iranyň üstü bilen ýylda 2 milliard metr kub türkmen gazyny aktarmak barada 3 taraplaryň ulalyşygy baglaşdylar. Bar bolan şertnama guşmaçy kabul edilen swap ulalyşygyna laýyklykda Iran Türkmenistandan alan gazynyň mukdaryny soňu bilen Azerbaýjana aktarar diýip Iranyň Nebit ministri Jowad Uji Iranyň mediatyna aýtdy. Ol Türkmenistan bilen uzak wagtdan bäri dowam edip gelýän gaz bergisi baradaky dawanyň çözülmegi ugrunda hem tagalla edilýändigini belledi. 2016-njy ýylda Aşgabat Iranyň türkmen gazy üçin azyndan 1,5 milliard dolar bergisiniň bardygyny öňe süripdi. İran bu görkezjiler bilen ulalyşmandy. Sol bir wagtda Türkmenistanyň gaz eksporty regiondaky iri güýçler, ýagny Russiýa bilen Hytaýyň arasyndaky gatnaşyklarynyň hem düýp ödününde ýerleşýändigine meňzeýär. Dekabrda Russiýanyň Aşgabatdaky ilçisi Aleksandr Blakhin öz ýurdunyň Türkmenistandan alýan tebii gazynyň möçberini geçen ýyldakyndan 2 hisse artdyrandygyny aýdyp, 2020-nji ýyldaky bilen deňişdirilende belki de 2 hisse her ýylda 10 milliard kubmetr çelini artjakdygyny aýtdy. Russiýanyň döwlet energiýa lähigi Gazprom 2016-njy ýylda türkmen gazy bilen arada toktudylan gaz sowdasyny 2019-njy ýylda dikeldip, gaýtadan türkmen gazyny satyn almagy başlady. Şu aralykda Turan nesiri Hytaýyň geçen ýylyň 11 aýynda 6,1 milliard dolarlyk türkmen gazyny satyn alandygyny habar berdi. Nesiriň Hytaýyň baş gümrük edarasyna salgylanyp beren maglumatyna görä 2021-nji ýylyň ýanwar-noýabr aýlarynda Hytaýa aktarylan türkmen gazynyň mukdary 21,91 million tonna boldy. Şeýle de geçen ýyl türkmen hökümeti Hytaýdan alan karzylaryny üzendigini aýdyp, anyklaşdyrmazdan türkmen gaz döwlet konserniniň Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisini gurmak we galkynyş gaz känini özleşdirmek üçin alan daşary ýurt karzylaryny üzendigini belledi. Sol bir wagtda Pekin bilen ýakyn ykdysady gatnaşyklary saklayan Türkmenistan 14-nji iýulda BMG-niň adam hukuklary boýunça geňeşiniň 47-nji sessiýasynda Hytaý hökümetiniň Xinjiang we Hong Kong babatyndaky pozisiýasyny goldaýandygyny beýan etdi. Musulman ýylatly ýurtlar Hytaýyň Xinjiangdaky hukuk kemsitmelerini ýazgyrmazlykda tanqid edilýär. Aktivistler we BMG-niň hukuk närmenleri azyndan 1 million Uygur we beýleki musulman azlyklarynyň Xinjiang lagerlerinde bindilikde taklanandygyny aýdarlar. Geçen ýyl dünýäde howanyň maýlamagynyň öňüne almak we ziýany galyndylaryň howa zyňylmagynyň girimini azaltmak meseleleri hem dünýäniň üns merkezinde boldy. Halkara guramalaryň, sol sanda BMG-niň we köp sany daşary ýurt hökümetleriniň dünýäde howanyň üýtgemegine garşy global görüş tagallalarynyň çäginde daşky gursowyň gorulyp saklanmagyna, tebigaty aýawly çemeleşmäge aýratyn üns gönükdirýän pursady. Türkmenistanyň metan gazy bilen atmosferany hapalamakda dünýä ýurtlarynyň arasynda öňde barjy ýurtlaryň hataryndadygy äskär boldy. Bloomberg nesirinde çap edilen hasabat Türkmenistanyň çäginden atmosfera zyňylýan metanyň mukdar taýdan dünýäde Amerikadan we Russiýadan soň 3-nji orunda durýandygyny görkezdi.
iň ýöneki uglivodarot hem-de tabii gazyň etaty düzümi bolup durýan metan kömür tursy gazyny garandy hem has güýçli parnik ýyldysxana gazy hasaplanýar. Munyň bilen baglylykda 1-nji noýabrda Şotlandiýanyň Glasgow şäherinde dünýä liderleriniň gatnaşmagynda BMG-niň klimat boýunça geçirilen halkara sammitinde Türkmenistana wekilçilik eden vice-premier Serdar Berdimuhammedow çykysynda öz ýurdunyň metan zygyndylaryny azaltmagy üns gönükdirýändigini ynandyrmaga çalışdy. Special attention in this context is paid to reducing methane emissions. In this regard, we welcome the new initiative of the Global Methane Commitment and express interest in studying it in detail with a view to possible substantive participation. Kiçi Berdimuhammedow ol azaltmagyň näme derejede meýillistirildigi barada nähildir bir maglumat bermedi. Halkara bilermenler galındylary howadyňmak boýunça Türkmenistanyň eýýäm dünýäde 3-nji orunda durandygyny ünsü çekip, Türkmen wekiliniň 2030-njy ýyldan başlap orta möhletde parnik gazlarynyň zygyndylarynda nol ötüşi gazanmagy meýillistirýändigi baradaky wadasyny sorag astyna aldylar. 2021-nji ýylda Türkmenistanyň Fransiyadaky ilçisi hem hawar guruluklarynyň üns merkezine düşdi. 13-nji maýda Fransiýanyň Le Parisien gazetinde çap bolan makalada Türkmen ilçisiniň aýalyna we 19 ýaşly gyzyna garşy el güýjüni ulanmakda güman edilýändigi aýdyldy. Gazetin habarında güman edilýäniň ady agdalmasa-da sol pursat Türkmenistanyň Fransiyadaky ilçisiniň wezipetini Şöhrat Jumaýew eýleýärdi. Jurnalistlere ma'lum bolmagyna görä 46 ýaşly diplomatyň aýaly 12-nji maý güni sagat 17:30-da polisiýa tutup adamsynyň özüni we gyzyny urandygyny aýtdy. Sondan soň türkmen diplomatynyň aýalyny we gyzyny mihmanhanada gaçyp atylgy berilipdir. Bellemeli ýeri bu habaryň köpçüligi ýetirilmeginden 3 ay çemeti wagtdan soň Berdimuhammedowyň 18-nji awgustdaky karary bilen Jumaýew başga işe geçmek sebäpli diýen kesitleme bilen Türkmenistanyň Fransiyadaky, şeýle-de Portugaliýadaky adatdan daşary we doly ygtyýarly ilçisi weziplerinden boşadyldy. Galy bertede geçen ýylyň awgust aýynda Türkmenistanyň baş diplomaty Raşid Meredowyň gözden ýitmegi onuň koronawirusa ýolgun bolmagynyň mümkindigi baradaky garaşlary döretdi. Azatlygyň bir-birinden habarsyz iki çeşmesiniň beren maglumatyna görä 61 ýaşly Meredow 24-nji awgustda COVID-19 diagnozy bilen Ahal vilayatynyň Göktepe trawynyň Izgant owasyndaky täze ýokunç keseller hastahanasyna ýerleşdirilipdir. Bejerginiň netijesinde Meredowyň gutulandygy we soňu bilen wezipe borçlaryna dolanandygy ma'lum boldy. Şeýle-de geçen ýylyň dowamynda Türkmenistanda regional guramalaryň bir näçesiniň maslahaty geçirildi. Awgustda Abada Siýahatçylyk zoologunda Merkezi Aziýanyň döwlet baş tutanlarynyň nowatdaky konsultativ duşy geçdi. Şeýle-de noýabrda Aşgabatda ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji sammiti geçdi. Türkmen resmiýetleriniň 2021-nji ýylyň 10 aýlarynyň jemleri boýunça beren maglumatyna görä, bu döwür içinde Türkmenistana, Özbekistanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Russiýanyň, Tataristan Respublikasynyň prezidentleri tapar bilen gelipdirler. Şeýle hem şu döwürde Berdimuhammedowyň Täjikistana, Birleşen Arap Emirliklerine iş taparlary, Özbekistana hem resmi tapary boldy. Ýylyň aýagynda hem ol garaşy döwletler arkalaşygyna agda ýurtlaryň döwlet baş tutanlarynyň Sankt-Peterburgda geçirilen resmi däl sammitine gatnaşdy.